Essalamu aleýkum ildeşler. Men şu çykyş etmek istedim da Türkmenistandan Taşoguz Taşoguzdan Harazm köçe. Äwelgi Harazm hazyrgy Pagtaçy köçäni uçaskoý milisiýasyna ýüzlenmek istedim. Uçaskoý inim salam saňa, meni eşidip oturgan bolsaň. Sen gelip nowa bizeni öýe basdyryp gelesen. Gelip ne üçin meni ärimi alyp gitesen. Milisahanaga alyp barypsan. O ýerde beş-alty milise oturypdy diýdi, olany ýanyna girgizdi diýdi. Kimligini aýtmadyla diýdi. Sen kimligiňi aýtmanyň soň, menem kimligimi aýtasym gemindiripdi. Lekin meni eşidip oturgan bolsaň hazir bilesen meni kimligimi danysaň özüň ýagşy bilesen. On birinji mart günüsi baryp alyp gitgensen ärimi. U nişätip ýürüpdi Türkiýada, now işätädi, mitine çykmasyn, mitine çykady, weten dönigi bu, dönekçilik etmesin wetene, wetenimize karyşçylyk etmesin. Ýok, bize wetene dönükçilik edip oturganymyz ýok. Size ýagşy bilesizler, wetende dönüki kim, haýyny kim, Kim ogry, kim kezzap, bize onda iş nätimiz, bize Türkiýä gelip, biröni götdüni artyp, biröni tualetlerini artyp, posudalaryny ýuwup şundetdirip gün göremiz. Kaýsy bir adam ýurtundan çykyp gitesi geledi. Her kim öz öýünde oturyp bagalaryny bakasy geledi. Bagalaryna meýir berip, meýirli bolasy geledi, ata-enelere meýirli bolady ýanynda baksaň bagalaryňy. Bizerem oturasymyz geledi öýümizde. Hiç kimem iç gysgandan ýa bir nätgenden çykyp gitgeni ýok ýurtumyzdan. Özleriňiz ýagşy bilesizler, kim haýyrlykyny, kim ogrylykyny, kim kezzaplykyny. Özleriňizem hazir dişiňizi gysyp işläp ýörüpsizler işiňizde. Kany işlegeniňiz bilen aýlyk bamy? Pul bamy? Halkymyz harap boldyky. Her kim her ýaka saçyrylyp gitdi halkymyz. Egerde ýol açyk bolsa hazir hemme gitjek kaçyp gitjek Türkmenistandan. Türkmenistan kurgana prezidentimize kaljak. Prezidentimiz bolsun aýak goluny ýaýyp ýatajak. Ýurt meniki boldy dep, dünýä meniki boldy dep. Özleriňiz ýagşy bilesizler ony. Ne iş ba ýurtumyzda, ne ýemeke nan ba, ne bir ýag ba. Görüp durupsizlar, şermende boldy, dünýaga şermende boldy bu prezidentimizem, halkymyzam. Size özi eňseňizdeýini göresle, maňlaýyňyzdagyny görmisle. Bize watan dönügi mäsmiz. Ýa bize ogurlyk etmedik, ýa adam öldürmedik. Sizlere watan dönüginiň aýtymmy kimligini? Watanyny haýynyny kimligini aýtymmy? Ýa özleriňiz ýagşy bilesizler ony. Men aýtmasamam. Goly kanly zalym prezidentiňizni tuhumy täji. Eger bilmeseňizle. Ana Köneürgençimizde Süleýman Tursunbaýew degen 14 ýaşar balany urup urup öldürdiler prezidentimiz ýegenleri. Ýegenlerimi özleriňiz bilesizler indi ony aýtyp oturmakym gerekmidi. Şulany görmündiripmisla. An şulany çykaryňla bizeni izerläp ýürinçe. Nişätip ýürüpdi, nowetedi dep bizeni izerleýinçe. Korkuzaman dep oýlamaňla. Seçeden korkgan denekmez. Peşşeden filem çykady. Birewini urup, gorkuzyp, gorkuzyp nätäbergeniňiz bilen gorkak bok galmaýdy, batyr çykady ondan. Şuny ýagşy biliňle. Bizeni öýe basdyryp baryp, ony göterip, apa-siňilimi göterip, Korkuzaman ýa ärini göterip korkuzaman bulany dep oýlamaňla. Korkan adam bu ýola çykmydy. Bize Wetanymyzny, ýurtumyzny ýagşy bolup, rahat bolup ýaşaşyny, bagalarymyz rahat gün görüşini istimiz. Işläp ýürse her kim işi bolup, ýesek eldimizde bolsa, ýemesek artymyzda bolsa hany şuny istimiz. Bizenem niýetlerimiz bar edi. Her kimnem niýeti bar. Prezidentiňi niýetini diýin. Balasyny prezident etemen dep niýet etip durupdyku. Ümidi barku. Bizerem an şundy ümidimiz bar. Bagalarymyzny sportsmen etmek istimiz. Bagalarymyzy okutmak istimiz. Öýde oturyp, agtyk-çowluk söwüp oturmak istimiz. Ne peýdasy bar? Peýdasy ýok istegeniňi. Bu prezidentden hiç zat artmydy. Diňe özüni bagalary bolmaly, diňe özüni tuhumy täji bolmaly. Diňe özüni tuhumy täji nä bolup işlemeli, uly işlerde döwlet işgäri bolup işlemeli. Bizerem döwlet işgäri bolup işlemek istimiz. Bizeni sokraşeniýa etdiler-ku, işläp ýürgen ýerimizden. Bizerem prezidentimizi sokraşeniýa etmek istimiz indi. Ana şuny talap etemiz, bize hak-hukukymyzy talap etemiz. Başga zat talap etinmiz. Bize watan dönügi emesmiz. Ýagşy düşüniňler şuny. Watan dönügi dep ana şu tuhum täjjine aýtylady prezidentiň tuhumy täjjine. Bizere aýtylmydy. Bizeni kolumyzda kural ýarag ýok. Watan dönügi bolup ýa bir adam öldürip ýa bir nätip ýürgenimiz ýok bize. Allaga şükür undi ýola gitmegeýmiz. Ana şu üçin inim saňa ýüzlenmek istedim. Kusura bakma, meni öýüme baryp ýürme ikkinji kere. Meň korkjak ýerim ýok. Korkgan adam no seçeden korkgan dänekmez degen ýeri bar. Ýa şuny korkjak ýerimiz ýok. Bize hak hukukymyzy talap etemiz. Talap etemiz. An şu prezidentni nelerini çykarsynlar kany. Süleýmanny katyllaryny çykarsynlar. Açyk sud etsinler. Sizlerem şuny talap ediňler. Sizlerem zordan işläp ýörüpsizler hazir dişiňizi gysyp. Eger halk çykar goýsa hemme zatny täp-tekiz etediler. Huda halasa. Bize ýurtumyzy parahat, tynç boluşyny istimiz. Tökün saçyn boluşyny istimiz. Bagalarymyz işläp ýürüşsini istimiz. Bagalarymyz okyp ýürüşini istimiz. Ana şundy. Gemejekmi, gelemi, ýol açylsyn, gelemiz bize. Niye gelinmiz? Şu ýurtda dogulyp ösdük, gelemiz bize. Huda halasa ýolla açylsyn. Bizeni korkjak ýerimiz ýok. Hemme barady. Işalla Huda halasa ýolla açylsa baramyz. E Türkmenistanyň dagy oturgan adamla bak hazir ýolla açylsa hemme çykyp kaçjak bolup durupdy. Adamlany ýipsiz baýlap oturypsyla. Korkuzyp kaçanaça korkuzyp saklysla. Korka korka adamla batyr bolup ketedi Huda halasa karap duruňla. Buny unutmaňla. Peşşeden filem çykady. Ýagşy bolady diňlegeniň üçin rahmet. Ikkinji kere bizeni öýe basdyryp baryp ýürme. Senden haýyş etemen. Aýtjak bolsaň işin diýätip aýt maňa, men özüm eşdemen, özüm otwet gaýtaraman saňa. Birew üçin birew saňa otwet hem gaýtaryp bilmidi, birew üçin birew nä bere bilmidi.